Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 2-nji awgustynda sanyna Türkmenistan bilen Hataýyň arasynda garyp dolanşygy 12 göterim artdy. Arkada şäheriniň serkine teze doglan gaplan çağlar sowgat berler. Aşgabat, Moskwa, Aşgabat uruw boýunça uçar gatnawlar togtadyrly. Sadio Mane Ronaldo bilen topardaş bolly ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenistan bilen Hataýyň arasynda garyp dolanşygy 12,3 göterim artdy. Türkmenistan bilen Hataý Halk Respublikasynyň arasynda garyp dolanşygy üstümizdäki ýylyň 1-nji ýarymyny geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirende 12,13 göterim artdy. Ýurtlaryň arasyndaky iki taraplaryň sowdanyň umumy möçüri $5,5 milliard deň bolu diýip Hataýyň baş gümrük müdirligi habar berýär. Umumy sowda deň aramlygyny epes artykmaçlyk hasaby döwründe $5,7 milliard deň bolan türkmen eksportyna degişlidir. Gaz Hataýa eksport edilýän esasy önüm boly. Ma bu ýangyjyň üçin edilmeleriniň özüne düşýän gymmaty $5,5 milliard deň hasaplanýar. Öz gezeginde Türkmenistan $476 million Hataý harytlaryny satyn aldy. Makro ykdysady görkezlere laýyklykda Pekin Aşgabatyň esasy sowda hyzmatdaşlarynyň biri hasaplanýar. Türkmenistan tarapy Hataý Halk Respublikasynyň gazy Özbegistanyň we Gazagstanyň çeklerinden geçýän Türkmenistan Hataý halkara magistral gaz geçirjisi arkaly iýberýär. Häzirki wagtda gaz geçirjiginiň Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň we Tejikistanyň üstünden geçişek şahasynyň gurulşy uly depkenlerden alınıp berýär. Täze D şahasy türkmen gazynyň Hataýa iýberilmegini artdyrmagy mümkinçilik berer. Arkada şäheriniň serkine täze doglan gaplan çağlar sowgat berler. Şu günler Türkmenistanyň dowlat serkine Russiýaly sirk artistler çykyş edýärler. Ýakynda Russiýaly mehmanlardan hoş habar gelip gowuşdy. Türkmenistanda Russiýadan getirilen sirk gaplanlaryň maşgalasynyň gerim giýňedi. Baş öwredilen Magda atly gaplan Türkmenistanda täze gaplan çağlar dünýä ýerinde. Gaplan çağlary 28-nji iýulda doguldy. Täze doglan gaplan çağlarynyň ýagdaýy ören gowy diýip Bekat Şoğu romanyň ýolaşçysy Rostislav Gavrilow gurrun berdi. Täze doglan gaplan çağlary arkada şäheriniň goýrukly adyna dowlat atçylyk serkine sowgat berler. Melim bolşýar Türkmenistana ulanmaga berilen Sowetiň ilkinji akylly şäheri arkada şäheriniň açylyş dawarasy 29-njy iýunda geçirildi. Şol açylyş dawarasynyň ýyzyry bir neçe günden soňra arkada şäheriniň goýrukly adyna dowlat atçylyk serkine Russiýanyň dowlat serkiniň Vernatska şaýolunaky Moskwanyň uly dowlat serkiniň artistleriniň çykyşlary gurnaldy. Arkada şäheriniň goýrukly adyna dowlat atçylyk serkine döredilen dowru teknologiýa we ışıklandyryş mümkinçilikleriniň ýerlikli peýdalanmagy Russiýaly sirk ustaatlarynyň çykyşlaryny aýratyn öwüşgün çaýdy. Aşgabat, Moskwa, Aşgabat uruw boýunça uçar gatnawlar togtadyrly. Türkmenistan aviakompaniýasy 2023-nji ýylyň 1-nji awgustyndan başlap Türkmen howa ýollary tarapyndan amala aşyrylýan Aşgabat, Moskwa, Aşgabat uruw boýunça ýygyderli gatnawlar togtadylýanyny habar berýär. Indi Russiýa uçuşlar Aşgabat, Kazan, Aşgabat uruw boýunça ýerine ýetirler. Hormatly ýolagçylar, 2023-nji ýylyň 1-nji awgustyndan başlap uçuş howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen Moskwa howa giňişligine howa ýagdaýy şeýlegem töwekkilçiligi bahalandyrmak esasyna Türkmenistan aviakompaniýasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan Aşgabat, Moskwa, Aşgabat uruw boýunça ýerine ýetirilýän ähli uçuşlar togtadylýar we Aşgabat, Kazan, Aşgabat uruwlaryna amala aşyrylýanyny barada size habar berýäris diýilip Türkmenistan aviakompaniýasynyň resmi saýtyna belin geçilýär. Sadio Mane Ronaldo bilen topardaş boldy. Saudiya Arabistanyň Al-Nasr topary Senegally hujumçy Sadio Mane bilen şertnama baglaşdy. Germaniýanyň Bavariýa toparyna çykyş edýän Sadio Mane'niň Saud toparynyň düzümine goşulan noktasy ýaklandy. Ozal habar berilişi ýaly nemis topary Senegally futbolçy üçin 28-30 million euro төлek aldy. Mane täze toparyna ýylda 40 million eurodan gowrak girdici gazanır. Sadio Mane Germaniýanyň Bavariýa toparyny bir mövsümde oýnady. Ol bu topary Angliýanyň Liverpool toparyndan geçipdi. Ine mehriban müştaqlar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Bilim ulgamynaky türkmen rus hyzmatdaşlygy maslahatdaşyly. Russiýanyň Türkmenistana elçixanasy çaltlaşdyrylan tertipde talip wizalaryny berer. Balkan gemi guruluşy we abatlaýyş dawadyny Milli flotyň nowatdaky gemisi abatlandy. Serdar Azmun Zenit toparyna dolanyp biler ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz.
Gepleşigimizden indiki sanda görüşýänçä hoşça bolun.